Hemen salam, oğlanlar, kızlar, kumyagdaylarına canı sağmı. Bugün случайно обзор. Oğlanlar bilen şu an var ya bayramala. Dost oğlanlarımın birine Hyundai Santa Fe var. 4. pakkaleniyesi. Hazır şunu test edeceğiz. Avtobandan gider, avtobana yol tutuşuluğunu görür. Şehir üçün gatıqovu, şehirde gatı komfortunu. Yeni bir zat obzor edýänmiň esas sebäpleriniň biri maşynyň bahasy. Bahasy $15.000 çenli crossover. Kia Sorento Primoy konkurenti bolýar. Highlander'dan Lexus'tan has ardan bular. Edil häzir avtobana yol tutuşuluğunu göreýin, ondan soň mara bar, dowamy çeker, alanyňa degen okmy. Kıskaça maşynlarda aýtyp bereýin. Santa Fe bu şäheriň ady goýulan, Amerikanyň bir ştadynyň şäheri goýulan. Şoň ady maşyn 2000-nji ýylda çykarylyp başlanýar. Edil bu maşynymyz biziň 4. pakkaleniyesi bolup gitdi. Bu 4. pakkaleniyesi 2018-den 2022-nji ýyl aralygynda çykarylýar. Uje 2023-de 5-nji pakkaleniýe gelýär. Oňam suratyny goýan, ol has ütköşjek zat. Bu maşynymyz biziň hemme zat bar, XL Toyota'da hemme zat gelýär, XL Camry'dan. Highlander'ın XL'sinde hemme zat gelýär. Şo hemme zat bar ýöne lük bilen panorama, ana ol ýok. Galan hemme zat bar. Häzir içinem görpejek. Ana ulanlar salon şuňalar. Lük panorama yan kaydanım yok. Atak XL'de bar hemme zat bar ýöne klimat ýok. Ruchnoy podograf sиденья bar. Afgonda açık bar, palasada açık bar, parktronik bar, kamera zadnýa vida bar. $15.000 çenli Ingo crossover'lan birimi kaydip pikir edýän. Hemem start stop, ýani Aşgabatyň içine bu maşyna 2 ýyl aýlanykda. Gülýär şäher üçin hiç mesele ýok. Näder avtobany barlar, avtobanda näle bolar? Ýa-da biziň goşlamyz 5 adamlykdyr bu. Highlander ýaly 7 adamlyk däl, ana bir minus şol 5 adamlyk. Smeýni maşyna komfortly 2-4'lük motor bilen edil şuňalyk dizelin samadyr. Ýöne bunyň biziň 2-4 benzinli motor 188 atym güýji 0-100 çenem 11,5 sekund. Ona mäder barlak görürs 210.000 probekde edil bu maşyn bilen. Esinden mäder ýolda sorarlar, näme boldy, nämesini oňortdun, nämesi opşak maşyn bardy. Gurlaşyp gider avtobany görkezler, kakras avtobany köpüňiz görmediňiz. Häzir aýnadan teki Türkmen avtobanyň testi. Indi avtobana girýäs. Avtobana giremizde naşun alçık. Zat berýärler, näme çek, näme kagazy petek berýärler. Häzir mara baramyzda şunu tawşyrýar. Çegimiz alýas. Gönüş Aşgabat şäherden mara çenli 100 manat. Häzir avtobanam görkezýär. Oy, litrmen. Ona ulanlar yaplap barýas, özüňiz görýäňiz, wapşe hiç ýagdaýda ýolly tyrk edýän ýerim ýok. Avtobanany hemem giren ýerimizde avtobana, bugaptarlar, naharhana we gönü avto hyzmatlar, karoçy maşyn döwlän ýagdaýyna avtobana girdim 2200 metrde, ýani gördüm 2 kilometrde indi. 2 kilometrden hemme zat bar. Öňümizde zapravka we opşam girýän arkaýynda injalyp ýadaman bar bermeliler. Hemme uslowy döredilen avtobana. Maşyn görýäňiz arkaýyn 150 polny ýaplap bolýar 150. Sebäbi hiç şeýle tıkırdap, titrep oňazak ýok. Bu maşynyň ýol tutuşulugyny men özüm şu an hayran galyp men avtobana 1000 ýaly ýol tuturyp pikir ederim okulanlar. Ýani bassaň polny mesele ýok. Hiç näl basaňda da. Gokene 2020 ýyly täze $15.000 çenli crossover gözlän bolsaňyz nasıl? Peredni привод ýöne bu şolong komplektasiýasyna görä polny привод edip bolýan ham bolmaly. Häzir bu maşynada gözläp görür, belki badyr. Ýaşynyň köpgür gardaşy, aman bolsun diýre daşy, iki ýüzüň ýan ýaşy, gany ýaman hiç bolmadym. Ýaşynyň köpgür gardaşy, aman bolsun diýre daşy, iki ýüzüň ýan. Suat palasada açy, kulçad etdim ha olanlar. Ýolun çykarjak bolýan ha, maşyn özü salýar seni, özü adetde. Karşı palasada açy, ana şo funksiyasy. Ondan soň çala palasadan gyşyk sürsem,
çekken ya kofi yağdadın çalıp. Geç gitti. Şu an ne hayal aksın elbette o zatlar barlayarsa. Atak Hemen 3 rejim var eken. Go oranladım. Sport rejimi. Şu sport rejimi geçirdim ha. Vapşa yürüyüşü başka maşının. Vapşa yürüyüşü başka. Pol nütkeni ken bilerler komfort rejimde sırf geliyor. Sport rejimi geçirdim. Mesela şu izolasyon mı özüňde eşitçäňiz mi? Salonun içine 3 köşek bar ses gelen nokta. Şu izolasyonu Toyota bilen deňeşdirdiler. Tejene geldik oğlanlar. Reska geldik tejene. Inni näçe galdy? Az galdy gaty kenedel. Aftaban gaty gowy. Men aftabandan 4 taş gerek geçtim. Gaty kene geçemek. Öz maşynymda 2 sapar geçtim de. Her yerek video çeken bolmadı. Ana şu gerek bolýar. Da şu at astanovkada durduk. Diýinjalýar häzir. Esasat diýinjalmanýatdan çykarman. Agdyma da bekli. Ve kofi içesine gelýär. Ýöne bu fakara içip bilemdik. Ana şeýlerek başga da adamlar gelýär. Her kim diýinjalýar bärde. Şondarak. Maşyn widam berbetdäl olanlar. Ana şeýlerek widi. Başda men kan halam okdum bu maşyny. Ina şu wagt sürüp gelen Santa Fe. Elbettel. Ne haladım bunu doğru aýdyl. Abatda crossover gözleyenler arkayn maslahat berip biljek şu maşyny. Arka salonda da 210.000 kilometr diýip ýa aýtdym aprabek. Alanyna 160.000 eken dostlarym, alanyna 160.000 eken alyndan berdi. Diňe ýag çalşdym diýe motoruň ýagyn we karobkaň ýagyn. Bolu başga hissa çalşyp görmekden. Naklatkalarym çalşylmadyk daja. Näçe bolýar? 160 dolar olsa 210.000 çenni, näçe 50.000 kilometr bolýar. 50.000 kilometrde daja naklatkada daýlanmanlarda. Elbetde kaçsın. Häzir ýene ýolda video çekeriz, göreriz. Ondan soň mara barp Nesibeden jemler. Aftabanam Aşgabatdan Mara çenni 310 kilometr boldy. Primerna 2 saatda geçýärler. Harsap geçýärler ama ýörümiz däl. Benim onun biraz çaltırak geçersen olay. Jolaçyna var oğlanlar şu yerde 130 mu 120 saat tiyli. Şondan sürmeli. Kat ul tiyligam sağlığına ýanydyr. Ýadyňyzdan çykarman ken narşad etmen jolaçyna. Sizin sağlığınıza da başgalarının sağlığına gat peýdalatdyr. Narşad etmezlik. Ýöredi onda. Ana 310 kilometre günü ýarty bak ýakdy da. Seretsen şu bolýar. Ýarty bak. Şu at Mara etdik. Benzin uyduk, zapravka etdik. Gün ýarty bak ýakdy da. Primerna biziň hasamyza görä 10 litre, 100 kilometre 10 litre ýakdy. Wedan basyp gaýtdyk. 2 sagada ýeter etmedi geldik Mara. Men öde eksum saat çaltam elip bilen. Ana olanlar geldik. Aftabandan çykýas. Ýa-ni aýtdym 2 sagada ýeter etmez geldik. Lexus'ta hasam çaltyp bilen bu maşyn crossover hemen men bunu kaby ýylyň maşyna test etdik gowy haladım bir zatda käwa madin oğlanlar düşünür bir gyz halaň owa soň gürleşip zat edýän soň gowy başlaň bilen ana şu menne şo boldy halam okdum hiçle Santa Fe näkile birli indi gowy maşyn ana ýakçymyz ana çayımız veriyoruz. Ana salama bu muydu? Vallahi. 100 manat dollu. Edil aşkadım özünden 110 ödem 110 verdim en öden 100 dedi o en öden 100 manatdan en öden maraçenli 100 manat 2 saata yeter etmeden gelip bolýar. Jolaçyna ýan kaýdarym olanlar. Jolaçyna öz tezligi bilen sürüp şonda 2 saat 2,5 saatda zatda gelýänizde goşal ýarym saat iýlep beýlep owaram esasat samanca gelmek 3 saatda gelin o ýakystan ýa-ni olar. Ýolda iýip içip diýinjal betil bu adam orada agzymyz bekliyor ata diýinjal ýep kofe içmä pastýar şoňa diýinjal oturup iýip içip baýdyk gaýdýar. Şoňa dedim. Oglukman hiç gerek. Sebäbi garaşan yerimize biz madama yetişýär. Hiç wagt garaşan yerimize giýja galýandadyr. Biriniň sözü men sözümler ol. Garaşylýan ýere bir giýja galandyk. Öde biriniň sözü karşy internetde okudum ýadymda galdy. Aftabandan bärik çykýas. Sport rejimi geçirmermen var. Komfortda sürdüm da ýaňy. Sportda uje ýörüş wapşe başga.
käbir maşyny sport rejimi bilen komfort bildirýänler. Mundan gatul bildirýär sport rejimi. Avtobandan çykanda bir zatda bu ýolda ýa avtoban ýaly sürjek bolýan basyp. Şonu şo galyada kelen onun ýalytmela berdinçe maksimum 90 sokderler. Alan mat prawa şahsalya gatrandır. Gatsırsan ştrafçyny ýadyp çyk berýärler. Ana oglanlar mara gellik sagmanja. Häzir maňa diň oglanlar düşünür. Käwat bir gyz halan owa. Soň bir gürleşip edýän, bir ýaky tanışýan, has gowur başlaýan. Ala şol ýaly kolly gowurdy başlady. $15,000 gaty degen maşyn. Kim amatdyrak crossover isleýän bolsa, arkaýyn alyp bilýäňiz. Ana şuň ýaly abzor boldy. Göwnüňiz ýaranır diýip pikir edýän. Hiç çeli abzor taýynlyk görmedim, abzor çekmek niýetimde de ýokdy. Ona da nasıl çayın şun geldi dostlar maşinine kayıttık. Gel çekeli kakras görülüp. Mene haladım maşini bakatına dege tebe şat $15,000 yıllı täze crossover alıp bolanyp. Kia Sorento ya da şu Hyundai Santa Fe alıp bilýän. Bakatına dege maşin bakatına dege avtobana yol tutuculuğu gowy, şäher içinde gowy. Özüňem gördüňiz da näli çaltylyk. Men gördüm sürüp gaýtdy şoň üçin şoň gal çaltylyk. Maşin şu an bugdy halka açyladyr indi. Indi nesip bolsa biz avtoban dolu abzor ederiz. Avtoban özünü nesip bolsa öz maşynda gider. Like kommentariýa oglanlar dostlaryňyla paýlaşyň video göwnüňiz ýaran bolsa. Esas şol size gyzykly bolsa men daşa kontent eden. Kim nähil maşyna alas gelip ber. Her biriňize öz isleýän maşyny almak nesip etsin. En esas adam janyny sağ olsun oglanlar. Hökümet uratda ýazyn kommentariýada haýsy maşyny isleýäňiz, haýsy maşyny alasyňyz gelýär, haýsy maşynyň abzoryny edeliň. Dawatça.